Gepleýär Azatlyk Radiosu. Biz ýa-ni ýakynda 12 ýyllyk bilimiň kämilleşdirilen okuw mailnamasyny makulladyk diýip Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12-nji iýunda Ilymlar Akademiýasynda geçiren maslahatynda aýtdy. Prezidentiň bu çykyşy Türkmenistanyň orta mekdeplerinde 10 ýyllyk bilime geçilmek ähtimallygynyň ýokary wezipeli bilim resmiýetleri derejesinde gurrun edilýändigi barada Azatlyk Radiosyna gelip gowşan maglumatlaryň ýa-ni gawat geldi. Döwlet mektebe çenli çağalar edaralary we döwlet umum bilim edaralary hakyndaky düzgünnamaları tasdikladyk. Bu bolsa milli bilim ulgamyny kämilleşdirmekde möhüm ädimdir diýip döwlet başçysyny bu düzgünnamalaryň jikmejiklerini aýdyňlaşdyrmady. 16-18 ýaş aralygyndaky ýetginjekleriň dähmet çekmäge höwesiniň durmuşda we jemgyýetde öz ornuny tapmagy isleginiň artýandygyny nazara alyp 12 ýyllyk orta bilimiň umum bilim basgynçygynda orta bilim bilen bir hatarda okuwçylara işçi hünärlerini hem öwretmeli diýip Berdimuhammedow bellidi. Türkmen häkimetleriniň bilim ulgamyny değişli kabul eden täze kararlary ýurdun orta mekteplerinde 12 ýyllyk bilimi gaýtadan 10 ýyllyga geçirmek ähtimallygy barada Türkmenistanyň bilim ministrligi derejesinde gurrun edilýändigi hakda Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň we ygtybarly çeşmeleriniň beren maglumatlarynyň ýa-ni gawat geldi. Soňky döwürde orta mektepleriň 10 ýyllyk boljakdygy barada gurrunlar güýçlendi. Ahal welaýatynyň bilim bölüminiň bir işgäri bilim ulgamyny üýtgetmek meselesine seredilýändigini aýtdy. Ýöne entek ählidat bulan bujorluk. Ýurdun bilim ministrliginde täze okuw schemasyny taýýarlamak barada hem gurrun edilýär. Ýöne heniz 12 ýyllyň 10 ýyllyga kemeldiljektigi ýa-da kemeldilmejekdigi barada anyk bir netije ýok diýip Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri bu barada baryp maý aýynyň başynda habar beripdi. Şonda habarçy Türkmenistanda diplomy kabul edilýän daşary uniwersitetleriň sanyny oglan edilenden soňra häkimetleriň bolup bildiginden az studentin ýurdun daşyna okumaga gitmegini gadanmaga çalışýandygyny hem belläpdi. Orta mektepleriň ýokary klas okuwçylar üçin bilimiň tölegli bolmak ähtimallygy barada hem aladalar gurrunlary bar. Ýagny häkimetler bu usul arkaly dolu orta bilim alýan ýaşlaryň sanyny azaltmak isleýär. Şeýle-de bu daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda bilim almak isleýän studentleriň sanyny hem awtomatik görnüşinde azaldar. Sebäbi köp maşgallaryň hem orta mektepleriň soňky ýyllary hem de ýokary bilim üçin töleg tölemäge maddi mümkinçiligi ýetmeýär diýip habarçy ahal welaýaty derejesindäki bilim resmiýetlerine salgylanyp gurrun beripdi.